On üçlenji bölek Musa Bahun Ýormaň jawabiýatyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, şol öňki jeleseleň gürrüňiniň yzy, şol altmyşdan eýläk bidgatlar eke Gynansak-da, şoň sany 80, segsenden geçip bardy. Il arasynda şol günä bolup duran zatlary, zahyran şerigatyň aýdan ýaly ola, ha, bir dogry bolup duran zatlary ki, gynansak-da biziň aramyzda ketaba ters, şolary men bir başyndan inşallah size sanap bermekçi boldum. Ki, geçenki jeleselerde bir şoň näsany sanap berdim. Allatala nesip etse bu jelesede şoň bir näsanyny ki, şerigata ters, görseň barahym ketapda dogry şoň tersine gelegli, Bula şoňa sogap diýip, ämin diýip, kabul bolsun diýip, şu suratynda şoňa bir şerigatyň donuny geýdiripdirler, Hudaý saklasyn ýaly. Geň galmalydyr-ha bulara. Öz bolup berşleri şerigata ters, özüne garşy duran adamlara wehhabi diýip kesip berler. Wehhabi etde dogry zat däl ki. Biz-ä bulara wehhabi-de diýemzok. Bular biz henefi diýip, henefi mezhepdäki bar zada amal edenaklar. Kitap bilen işleri bolmaz bulaň. Kitapdaky ba kitaba görä etmeli. Sen şo namazyň kitaba görä. Aradan kitaba görä dämi? Namazyň entek sany sen üýtget kitaba görä bolmasa, namazyň dogry däl bir zat diýip durlar. Bula kitap bilen işi ýok gynasak musulman dogan. Täze özüne garşy adamlara bula munafyk diýmeklik, olaň salyp goýan mesjidini ýa mysal ýa dost olaň mesjide zyrar munafyklaň mesjit diýmeklik, we şo suratynda bar ahim, oň içinde gepir adam munafyk diýmeklik, Hudaý saklasyn bula bar ahim ýani suw içen ýalak bar ahim şu zatlar diline alaýarlar. Sada sadaja Hudaý diýip bilen adamlar rahatjak şylyş bolmar ahim, Hudaý saklasyn maňa ýaman ýaman kepler aýtýarlar. Pygamberimiziň hadysy ýadyma düşýär. Pygamber Hudaý näme diýipdir? Ida keffere rejulu ahahu. Wagty ki bir musulman Başga bir öz musulman doganyna, o-da Lä ilähe illallah diýipdir, bu-da Lä ilähe illallah diýipdir, o-da Muhammeden Resulullah diýipdir, bu-da Muhammeden Resulullah diýipdir. Wagty keşip iki däne keleme aýdyp duran adam o birine kafir diýip aýtsa, ýa şo aýdan kafir bolar diýipdir Pygamberimiz, ýa ol aýdylan kafir bolar diýipdir. Indi şul ýany wagyn inim Saly Mustafa ahun ýolma, sen şu forum fetwa bermekligiň bilen, şu forum aýtýan gürrüňleň bilen, aýtmadym diýämada soram, şo bir bölek gürrüň getirip ber şoň. Soňra minarasyna, ki mihrabyny aýyrdylar diýip. Diýdiler. Indi şu mat mesjit etdiler diýdiler. Men-ä meň göwnüme mesjidi zyrar şo diýdim. Näme diýip, şol mesjidi zyraryň felsefesi näme, munafyklar gelýär-de, adamlary başdaky ähli sünnetden diýeýin, o ähli sünnet-ä däl o wagt, musulmanlardan daşaryk çykarakam bir zat etýärler. Ine alekem, öz aýdan gürrüň dämi? Inim Sary, oňam şo taýda meň saňa We seň yzyňa düşüp beren adama nesihatym şu, siz hetmin imanyňyzam täzeläň, nikaňyzam täzeläň. Bize degseňiz degiň, ýöne bizre degmäň. Siz dinden çykmaň musulman dogan. Bizem elhamdülillah la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip beren adamda we bizem siz kabul edemzak. Ýöne biz size nauzbillah kafir ýa munafyk ýa bir zat diýende biz sizi şerigaty depeläp beren tanýas. Nefsiňiziň ugruna gidip Şerigatyň hukmuny depeläp suratynda günä bolup duran zatlary siz il arasynda sogap diýip etdirip bilen adam diýip tanýarsyňyz. Indi baraýly öz gürrüňimize. Bulaň bir akydasy bar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ruhy mowlud jelesesinde gelýär diýip etigatlary başlaň. Hudaý saklasyn. Ine kem şu meň elimdäki kitap, Allama Leknewi rahmetullahi kitaby. Allama Leknewi rahmetullahi bir şahsyýet ki bütin türkmen sährada şoň kitaplaryny goýsak, hüjrän ýörtüp bolmaýar musulman dogan. Şoň üçin biziň tamam şu okadýan kitaplaryň nagadar uly-okanlaryna Şerhi Wakaýa bolsun, Hedaýa bolsun, Muatta Imam Muhammet bolsun, eger şeýdiki bular ony okyp da batanakly Muatta Imam Muhammedi, Hedaýadan-da dört jild okyp batanakly okýarsa bir jild, bir jild ýarymyny okýarlar. Gynansak-da bar ahym, eger Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň şi ýazan şerhlerimizi kenara goýsak, onda külen bar ahym hüjräni ýörtüp boljak eken musulmanlar. Ine eken bolsa, şi-de şoň kitabynyň biri, Mejmutur Resail ýaly şoňa alty jilt, şoň bäşinji jildinde we minha diýipdir, şi ýaňky pygamberiň ruhy hazyr bolýar diýen adamlaryň hakynda, ma ýezkurunehu min ennen-nebiyye sallallahu aleýhi we sellem ýahzuru bi nefsihi fi mejazi wa'z mewlidihi diýen gürrüň bar, Ki, Pygamber Hudaý şoň mowludyny okulanda şu tak özi gelýä diýen gürrüň diýipdir. We benu aleýhil kyýam. Onuň şonda pygamber geldi diýipdir, şeýle gögüň gapdy ehtiramly sylagyna, hormaty gögüňe galýarlar diýipdir. We hada eýdan batylun minel ebatil. Şu-da bir batyl zat diýipdir musulmanlar. Lem ýetbut zalike bi delil. Aslynda muňa delil ýok bu beýtmeklige diýipdir. Şu bir etikat tutmaklyga. We mujarrad ihtimal wal imkan, aý gelse gelamaly, bolsa bolamaly, molla jamiýe beýle bolupdyr, falanyýe şeýle bolupdyr, biz oňa täsir etýäs diýmeklik musulman dogan bu zatlardan hiç wagtda delil bolmaýar diýipdir. We gadym Abdjan ahun merhumda el fewaidul el fewaidul behiýe diýen bir ýazan jozbasyny özüniň goýup ýadyga goýup giden zady bar. O-da şonda şoň on sekizinji. On dokuzynjy sepesinde eýnen şu Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň aýdan gürrüňini ki, şu mowlud okaýarlar, pygamber ruhy edip turýarlar-a, şu bir batyl zat diýip, o-da şu öz jözbesinde şuny aýdyp goýupdyr. Ýöne, bu zatlary aýdaňda näme diýerler bilýäň? Şu zatlary siz şeýtýäňiz, kitap beý diýipdir, Kitaba görä-dä siziňki diýende, Ýok, biz täsir etýäs diýýär. Molla Jamy bir wagtda pygamber ruhany eh, bilmeýän ehsas edipdir, falan edipdir. Baba, siziň şu bärde gaçar ýoluňyz bula. Siz beýdeňizak. Serahatan öz ahulygynyň filmi bar. Eline mikrofon alapdyr. Dogruja aýdypdy. Goýup ber şo bir bölek gürrüňi, tam musulman dogan özleri gözi bilen görsünler. Utanman da şu zatlary goýýarsyňyz Fezaý Mejazyda. Wagan utanmaly. Pygamberiň täji başynda Pygamberiň donuna meňzeş bir zat gelip, pygambere meňzeş bolup, şu dogrudan şu etikat bilen gelip-de milletiň arasynda din-diýanatymy ýörtýär diýmekdiňiz. Halyňky ýüzde-ýüz Hanefi mezhebe ters bolup duran zady, şonda şony pahş etmekden Hudaý saklasyn. Utanmaklyk gerek ýa şu zatlardan. Goýup bir şo bir bölek gürrüň ta belli bolsun ki meň aýtýan gürrüňim ýöne bir geler-geçer gürrüň dälligi. Ine, haýyrdan ogullyk, Beýik adam zindigisinde Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň ruhanyýeti şu ýere gelip, bize haýyr-dua etsin diýip, şu niýet bilen ulamalar sagat Mewlidi Şerif sallallahu aleýhi we sellem okdurýar. Allah tebarek we taala oňa kabul etsin. Indi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ruhanyýetiniň gelmeli wagty boldy. Hemmämiz ýerimizden galyp, zenan bolsa-da Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hoş geldiň aýdaýyn. Inelekem, özüňiz eşitdiňiz dämi? Özüňiz görüp durňyz-a. Şulaň etigady şi, şu mowlut, mowlut diýýärler, ol-a Hanefi mezhepde ýyla birçe gün okymaly. Şo bir günde iýer, içer, bişer, düşür bolmaly däl diýipdir. Kim aýdypdyr? Baryň gözläň, Mejmuatul Fetawa ýaňky Hulasatul Fetawanyň gapdalynda Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň kitabyny şoň gapdalyna getiripdir Mejmuatul Fetawany. Şoň barahym dördünji jildinde 335-nji sefesinde, o-da öwlap adres bereýin. Hulasatul Fetawaň dördünji jildinde 335-nji sefesinde siz mowlud okaýanlar, musulman doganlar baryň görüň, şo taýda Allama Leknewi rahmetullahi aleýh şu mowluddan soň iýer, içer, Pişir, düşür etýän-de şol tagam berýärsiňiz, musulman dogan, şunda musulman dogan sogap ýok diýipdir musulman doganym. Hawa, hop, bu gürrüň şu hepde inşallah bolar. Gynansak-da şulaň bir etigaç. O bir etýän işleri näme? Näle kim öli ölýä, ölmejeg-ä ýok, hemmejegimiz öljek. Ohm sulasa şony ýaňky salaja salypdyrlar. Öýden çykaryp alyp gaýtmalylar indi. Şo tada şony üç tarap Göterýändirler, goýýandyrlar. Göterýändirler, goýýandyrlar. Göterýändirler, goýýandyrlar. Soňram alyp gaýtýandyrlar. Musulman dogan, şeýle bir zat kitapda ýok zat, bärde bir döredilen zat. Kitapda her bir kitaba görä bolmaly dälmi şi? Şo sen namaz okaýaň, namazyňda sen iki tarap alham okaýsaň, namazyň dogry däl diýerler. Hany ki gawuş edipdirsiň bilýäň. Namazyňda sen iki tarap ruku etseň, namazyň dogry däl diýerler. Näme diýip? Çünki kitaba görä däl şeý dälmi? Haýsy bir etýän işiň kitaba görä bolmasa diýanatymyzda jynaza, biri ölýä, gömmeli we biziň din dessurlarymyz şula. Din dessurlarymyz bola-bola şo din dessuryň tersine bir zat artdyrsaň-da günäkärçilik, kemeltseň-de günäkärçilik musulman dogan. Eýni şu suratynda şu wagt şeýdilýän işde bar ahim ki, ölüni şu zady ölenden soňram şu talaja salyp bärik gabrystana alyp gaýtjak bolýar şu form Üç sapar göňe oturyp, göňe üç tarap şoparyň goýup-da barahym şu suratynda barahym ýamaşjadan üç tarapdan soram barahym şu alyp gaýtmaklyk musulman dogan bir kitapdaky ýok zat bu bir bihut bir horafat eke arada şuny näme edipdir döretipdir. Onam alyp gaýtýarlar soram. Gelýärler jynazaň başyna. Jynazaň başyna gelende siz görendirsiňiz. Jynaza okaýarlar. Dört tekbirli farz-y kifaýa diýip durýar-da bu Dörtden tekbir etýärler şu zada. Hop. Ymam tekbir, ymam tekbir etdi, biz yzyna tekbir etýäs. Ahyrda dörtden tekbirden soň ymam salam berýär. Salam beren soň şu elini galdyryp doga etýändir musulman dogan. Gynansak-da şu edilýän doga musulman dogan Hanefi mezhebiň ulamalary günäkärçilik şo diýipdir. Näme diýip? Çünki jynaza namaz pygamberimiz okypdyr. Şu jynaza namazy eýnen şo pygamberimiziň okyşy ýaly okymaly biz. Şondan artdyrsaň-da günäkärçilik, Kem etseň-de günäkärçilik. Bu tada nämäni artdyryp dur diýýär? Bu tada elini galdyryp diýýär, doga edip diýýär. Pygambaryň okaýan jynaza namazyndan bir zady artdyryp dur diýýär musulman dogan. Men özüm aýdamak, nälekem El-Muhitul Burhanide ikilenji jildinde, 205-nji sefesinde, Behrur Raýykda, o-da şo suratynda ikilenji sefe, ikilenji jildinde, 197-nji sefesinde, Merkatda, Babul Meşi bil jenaza, bu böyle kitaplaryň çapy fark etýär-de. Mirkaty bardan gözläňiz, başga kitap siziň eliňizde ýüzünde bolmasa-da, Babul meşi bil jenazada, Ve la yed'u lil meyyit, meýite, ýagny doga etmer, ba'de salatil jenaza, jynaza okaýandan soram diýipdir. O näme diýip? Li'ennehu ýeşbiha ziýade fi salatil jenaza. Jynaza namazy biraz artdyrmaklyk şu diýipdir musulman dogan. Otam şu taýdan şu edilýän doga-da Musulman dogan günäkärçilik. Türkmen iliň bar ýüregi alyp bar. Heý, doga-da günä boljakmy diýýär. Babajan sen şu wagt alhamda sen eliňi gowşuryp dursuň-da, welezzallin diýýäň, soňra ämin diýýäň dämi? Ämin diýip aýtýarsyň. Sen ýönekeý wagt ämin diýip eliňi galdyrýarsyň. Sen şeýle näme eliňi galdyrmaýarsyň? Çünki kitaba görä däde, şeýle dämi? Aga sen ämin diýip eliňi galdyrjak bolsaň, kitaba görä eliňi galdyrmaly. Ha, doga etjek bolsaň, kitaba görä doga etmeli. Wagty Pygamber Hudaýsan bir ybadaty bir şekilde eden bolsa, Şo Pygamber Hudaýyň ybadatyndan ne kemeltmeklik dogry, ne käneltmeklik dogry musulman dogan. Hamana bolsa men şo öýümde otyryn-da. Pygamber Hudaý şo zada maňa belli bir ybadat buýurmapdyr. Men elim galdyryp öllerime doga etjek. Irady ýok, etseň ediber. Ýöne jynaza namazy Pygamberimiz okypdyr. Şo jynaza namazy Pygamberimiz okaýan bolsa, şondan kemeltmek-de dogry däl, käneltmek-de dogry däl musulman dogan. Şo taýdan şoňa günäkärçilik diýilýär. Bu-da bir murady. O bir murady näme? O bir murady jynaza indi Salam berdile, elini galdyrypdyr, doga-da etdiler şerigatyň tersine. Oturyp Kuran okaýandyrlar. Musulman dogan, şo-da kitapda ýok. Pygamberimiz jynaza okypdyr we-de eliňi galdyryp doga edende dogry däl diýipdir ol. Hi? Näme diýip, pygamber jynazasyny bir artdyrmak-da, oturyp indi Kuran okymaňyz näme bolsam siziň? Şerigatda ýok zat-da. We-de Jynaza namazdan başga bir zat siz gelip jynaza namaz salam bereňden soram irady ýok diýip bir däne doga eliňizi galdyranda kitap dogry diýýär diýen bolsa jynazadan soram etdiňiz siz şuny artdyrdyňyz bir zat şoňa diýýär da weleýki jynaza namazyň salamy bar ahim tökensede Ýöne salam berip tökende şu el galdyryp doga etmek dogry däl diýipdir. Şondan soň oturyp Kuran okymak musulman dogan näce dogry bolar? Olam şu taýdan şu-da bir dogry däl zadyň biri musulman dogan. Ondan soňram o biri näme? Öyle biraz oýlansaň belli ki, öyle. Sen şu jynaza dört tekbirli farz kifaýa. Şu dört tekbir bir adam üç aýtsa dogry bolarmy? Dogry däl diýe, hemme kişi dogry däl diýe şoňa. Tekbir bäş tarap etseň dogry bolýarmy? Dogry däl. Näme dogry däl? Şu kitaba görä dedi, musulman dogan. Şu edilýän ybadatyňyzda keşde siz Kuran okaýarsyňyz, şu kitaba görä däl musulman doganlarym. Şu şerigatyň aýdany ne? Hä, o-da öle Kuran okajakmyň? Gitde öz öýüňde okyber. Hiç muşkili ýok. Öle doga etjekmiň? Gitde öýüňde doga ediber. Hiç muşkili ýok. Emma şu sada Pygamber Hudaý salam, şu jynaza namaz bolsun, haýsy bir namaz bolsun, haýsy bir ybadat bolsun, şony Pygamber bir şekilde eden bolsa, şoň hakynda kemeltmeklik, kän etmeklik aslen dogry däl. Hatda sen şu wagt Merkatda gürrüň gelýär, ýaňky bir adam şo Mekgä gitýär. Mekke şerifi görende, şony elin galdyryp doga etmelimi, elin galdyrman doga etmelimi? Ol okan bir gürrüň näme diýip, şo tada Pygamberimiz şo tada haja gidipdir-da. Ybadat-da şo bir. Şo taýda elin galdyrypdyrmy, galdyrmapdyrmy? Şuň üstünde kän gürrüň edip, ahyr Mekge şerifi göreňde, elin galdyryp doga etme diýip şurada fetwa beripdir. Bu-da bir murda musulman dogan. O bir näme? Ölüni eltýärler, gömýärler. Şo taýda osam pul paýlamalary bar. Çüýçük paýlamalary bar, köke paýlamalary bar, şirini paýlamalary bar. Pişenlik paýlamalar bar musulman dogan gabrystan ýerleri öliňi ýatlamaly ýer. Ýatan adamlar doga etmeli ýer. Kyýamatyň pikir etmeli ýer. Men-de geljeg-ow diýip gaýgy etmeli ýer. Şo taýda şol paýlanýan zat iýmeklik. Aslynda paýlamaklyk öz musulman dogan ki gabrystan iýmeli ýer däl. Şudam kitapda ýok zat dogry zat däl musulman dogan. O bir näme? O bir gynansak-da indi öliňi gömdülermi hawa gapdalynda şoň iki däne gargy tikýändirler. Nagadar ýerde ulakan narat agaç tikerdi musulman dogan. Şuda Henefi mezhepde ýok zat musulman dogan. Bula näme etýärler bilýäňmi? Mezhepdäki ýok zady bula Kurandan hadysdan bir zat tapyp fetwa berýärler. Aga, siz belli ediň bize. Siz eger Henefi mezhep bolsaňyza mezhebe görä boluň. Mezhebiň kitabynda bammy? Ba. Ýok bolsa özüňizden Kuran hadysdan bir zat fetwa berjek bolsaňyz, onda aça-aça aýdyň aga biz Henefi mezhep däl diýiň. O bizle baraham siz bilen küllen işimiz bolmaz musulman dogan. Şonyňyz beletseňiz beter gowy boljakmyş. Biz Henefi mezhep diýersiňiz. Hany kop ölüň gömmeli bolsa şo zady hemme zady belli da şoň. Hemme zady belli şoň. Şu hemme zady belli bolup duran zadyň gapdalyna gelip ikiden agaç dikmeklik şu zada biziň öz körekemimiziň atasy aýryldy Allah rahmet etsin bir ullakan narad agaç her gaýsynyň özi 2 metr da bar. O da elhamdülillah bu zatlar düşünýän oglan öwrüp alyp gaýtdy baba. Şol Dikeldip goýlan agaçlar bilen barar, näçe amal bejerseň boljak. Şoň sogabyny ölülere bagyşlasaň barar. Emma bu siziň gapdalyndan dikip goýýan agaçlaryňyz musulman dogan, bu esrafdan başga hiç zat däl, bu bir ulakan bir günäkärçilik. O bir näme? Öliň gömellerine içinde kürek doga diýip bir zat goýýarlar. Allah Resulyň ady bar. Kän dogalar ýazylypdyr şoň içine. Onsoň şony görseň malahym nagadar ýerlerde kefeniň sen salýarlar Hudaý saklasyn. We nagadar ýerinde bar ahim şony gargyjaga salyp bar ahim ony gabryň içine tikyp goýýarlar. Allama Şamil rahmetullahi aleý şuň üstünde gürrüň edipde we şu dogry zat däl diýipdir musulman dogan. Henefi mezhebiň kitabynda serahaten gelýär fel men'u huna bil ewla diýipdir. Şun ýalak ýerde çon Henefi mezhebiň öz düzgünine görä pula, mihraba, diwara ýene bir zada Külen Kuran zady ýazmaklyk günäkärçilik diýipdir. Nämeden üçin? We ma zake illa li ihtiramihi diýýär. Şu zatlar günäkärçilik bilindi, diwarlarda Kuran ýazmaklyk, bilmeýän haly-halça Kuran ýazmaklyk, pula ýazmaklyk näme diýip, şoň sylag-hormaty üçin gerekli diýýär. Şo dähletsiz elle girýär, oglan şo urup du, ýabşyp du, ýaplanyp du, bi-ihtirami bolýar diýýär. Onsoň we haşýeti watihi, Otaz depelenjek haly-halça ýazylsa diýýär. Wa nahwi mimma fi ihanatun. Şu wagt şu biziň edip duran zadymyzda diýýär, şu tap baryp diýýär, şu form ýazmaly bolsa, şu forma kürek dagy goýmaly bolsa, munda diýýär, ihanat bar diýýär. Näme diýip? Gabryň içi bilýärmi sen nagada porsuýanda şu tazy? Belli bir şehit bolmasa jesetler porsuýar musulman dogan. Aňkyp barýan ýer, başdaky jesetleň işi ýagşy, hemme jesetden porsy, Hudaý saklasyn, belkem porsuýanlardan bolmaýdy. Adamzadyň jesedi diýýär. Ozal şo porsyp ýatan ýerde sen Allahyň, Resulullanyň, din-diýanatdan Hudaýdan ýalbarýan dogalar şo tada şol mahankanda bolup durmaklyk aýa şoňa ehanatmy ýa ehanat däl musulman dogan. Fel men'u huna bil ewla. Şun ýalak ýerde keşiňe şu ehanat bolupdy, munda men etmek ewlarak näme bolarym? Ma lem yesbut anil mujtehid. Mujtehidiň aýdan kefi däl diýýär Allama Şamil rahmetullahi aleýh. Ew ýunkal fihi hadisun. Pygamberden hadys-a ýok diýipdir. Siz gelip şuny şu suratyny öz araňyzda şuny şu dogrulapdyrsyňyz diýýär. Munyňyz külden dogry däl diýýär musulman dogan. Bu-da bir dogry däl zadyň biri. O bir näme? Öwrüp gelýärkäle aglaşyp gaýtýarlar. Belki hatda ol aňyrakda durýar biri. Aňyrdan gelýän adam haý duruň ha duruň ha duruň diýip bar adamlar saklaýarlar. Aňyrdan osam şeýle gelýärler. Ohm bilelikde haýýada heý-waý diýip girip gaýtýarlar. Pygamber Hudaý näme diýýär? Leýse minne, meň ummatymdan däl diýipdir. Kim? Ol adamyňky ýakasyny ýyrtýar, ýüzüne urýar diýipdir. Şu form aglap, eňräp, ölüňi şuňa gykyşyk etmeklik Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gaty bir ýokuş gören zady. Bizden nä, biziň ummatymyzdan nä diýen ýeri bar musulman dogan. Onsoň şu taýdan bu tarapdan erkekler baryp, o tarapdan bara aňyrdan erkekler gelip, bu tarapdan heleýler baryp, yzda-çuw gygyryşyp aglaşmaklyk musulman dogan Munymyz gaty bir ýalňyşlyk ýaly. Şu bir ulakan bir günäkärçiligiň biri. Bir wagtda Mustafa ahun inim-de aýtsa, aýdar-da, biz-de kabul edemzok. O näme aýtmaýarsyňyz? Hi? Siz iki jymaňyzda dodagyňyzy dişläp-dişläp, agzyňyzy dolduryp-dolduryp wehhabi şynas bolýarsyňyz. Şu zatlary millete näme siz aýtmaýarsyňyz? Ondan soň öwrüp gelýärler öýe, pili öýe söýemän goýýarlar. Näme diýip? Çünki şu öli gömülipdir. Bilmeýän pil Bilmeýän şoňa betdoga etýär bir zat. Musulman dogan, bir zatda horafat bar, bir zat aklymyza işledeýli. Pil adamy betdoga etjek. Akyl, akyl bar Hudaýdan, Allah Taala bize akyl beripdir, şerigatymyz hop, ne okymapdyryn, bilmäpdirsiň. Şu akylla şuny nagadar zatda saňa jogap berýär-de, şeý bir şy boljak zat däl şi diýip şuny rahatjak, musulman dogan düşünseň boljak. Hop, sanan zatlam tagryban bir Şol segsenden, ýani segsenden geçip barýar ki ýuwaş-ýuwaş. 80 diýip tutaýyn heniz. Şu 80 däne şerigata ters bolup duran zatlaň tagryban men barahym bir onsuny sanap berdim. Inşallah indiki gezek ýekan-ýekan sanyna çenli aýdaryn. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.